Döwlet edara kärhanalary işgärleriň aýlyk haklaryny gijikdirýär. Aşgabat şäherine we Balkan welaýatyna döwlete degişli köp sanly edara kärhanalaryň işgärleri ýanwar aýynyň aýlyk haklaryny alyp bilmeýär. Azatlyk radiosynyň paýtagtly habarçysy bular barada 5 fevralda giňişleýin maglumat berdi. Aşgabatyň bilim we terbiýeçilik edaralarynyň olaryň hataryna çağılar baglarynyň mekdepleriň ýokary hujaýlarynyň Galybersede medeniýet pudugyny degişli edaralaryň işgärleri ýanwar aýynyň aýlyk tölegini alyp bilmeýär. Döwlete degişli Aşgabatga Aşgabat Agyz suw ýaly üçünçülük edaralarynyň işgärleriniň hem aýlyklary gijikdirilýär. Paýtagtly habarçy Balkan welaýatyna döwlet ýeçiligine edara kärhanalaryň hak tölegleri bilen gyzyklananyny onu aýdyp, ýanygyç energetika pudugyny degişli kärhanalarda hem aýlyk haklarynyň gijikdirilýändigini aýtdy. Habarçy Balkan welaýatynyň administrativ merkezi bolan Balkanava şäheriniň ençeme ýaşaýysyna salgylanyp, Türkmen Neft Önümçülük Birleşiginiň işgärleriniň hem aýlyk haklarynyň tölenilmändigini aýtdy. Balkan welaýatynyň beýleki döwlet edaralaryna da şolaryň hataryna bilim terbiýeçilik edaralaryna işgärleriň aýlyk haklary heniz tölenmändir diýip habarçy sözüne goşdy. Azatlyk radioda aýlyklaryň gijikdirilmegi boýunça ýurdun ykdysadyýet we maliýe pudugyny öwrenýän Aşgabatly hünärmeni bilen 5 fevralda gurrundaş boldy. Türkmenistanyň Wähmet kodeksine girdilen goşmaçylara laýyklykda tamam bolan aýyň aýlygy başlanýan täze aýyň 5-ne çenli berilmeli. Şonun hasap ýöredönüňi şu gün Türkmenistanyň ýeçiligine garamazdan ýagny döwlet ýeçiligine kärhana bolsun, hususy kärhana bolsun, eýem işgärler bilen hasaplaşmaly diýip ýurdun maliýe pudugyny öwrenýän hünärmen aýtdy. Türkmenistanyň işgärleriň aýlyk haklary şeýle-de döwletden kömek pullaryny alýan raýatlaryň aýlyk tölegleri hemde pensionerleriň pensiýalary raýatlaryň bank hasaplaryna geçirilýär. Aşgabatly ykdysadyýety öwrenji ýurdun büdjetden aýlyk alýan raýatlarynyň tas 99%-nyň aýlyk haklarynyň plastik bank kartlaryna geçirilýändigini aýtdy. Büdjet işgärleriniň aýlyk haklaryny bank hasaplaryna geçirmek işleri Türkmenistanyň soňky 5 ýyllykda tapgyrlaýyn amala aşyryldy. Aýlyk töleglerini bank kartlaryna geçirmek işleriniň iň soňky tapgyry 2017-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap pensionerleri döwletden kömek pullaryny alýan mümkinçiligi çäkli adamlara we çağaly enelere degişledildi. Resmi medeniýet görä Türkmenistanyň döwlet edara kärhanalarynyň işgärleri dekabr aýynyň aýlyk hakyny öňünden aldy. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 17-nji dekabrda geçiren video şekilli iş maslahatyny Maliýe we Ykdysadyýet ministri Batyr Bazarow ýurdun ähli edara kärhanalaryna 2018-nji ýylyň dekabr aýy üçin raýatlaryň aýlyk haklarynyň, talip haklarynyň, pensiýalaryň we döwlet kömek pullarynyň möhletinden öň tölenendigini aýtdy. Dekabryň aýlyk haklarynyň möhletinden öň tölenmeginden hemde bugünkü gün büdjet işgärleriniň aýlyk haklarynyň gijikdirilmeginden çen tutulsa, ýurdun köp sany döwlet edara kärhanalarynyň işgärleri tas 55 gün bäri aýlyksyz ýaşaýar. Ýöne beýleki tarapdan 7-nji ýanwarda Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki beýleki bir habarçysy büdjet işgärleriniň resmi medeniýetde tölenendigi aýdylýan aýlyk iş haklarynyň we beýleki tölegleriniň dogry ýerine ýetirilmändigini habar beripdi. Ol şonu hususan Mar we Lewant welaýatlaryna pensionerlere dekabr aýyna wagtyndan öň tölegin tölenilmändigini tasdiklady.